Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Men Cuma Sapar Türkmen. Bugün habarım biraz kısa bolýar. Afganistan hakkında, Talibanlar hakkında. Afganistandan gelen haberlere göre, Afganistandan koyulan haberlere göre, son haberlere, Talibanlar hazır Özbekistan'ın serhetine barıp, şu yerde dün atışık bolan. Näçe adam ölen belli däl. Ýöne atışık bolan Özbekistan döwleti, Özbekistan trevoga turan graniçany yapıp, hem karantin edip Özbekistanlı adamlar köçe çıkmasın, çünkü uruş ýagdaýyna geçecek boldy Özbekistan. Özbekistan gorkutdur, bilenki Talibanlar Özbekistan bilen düşman, çünkü bu İslam Karimov'un kapır wagtynda Talibana düşmanlyk etipdi. Şonun ardyny aljak bolup Talibanlar Özbekistan serhede bardylar. İkinci, Tajikistan bilen serhette boldy, dünýäň günde uruş hemmäňiz görüpdiňiz nämetdiň Talibanlar köp adamlary nämetip hüjüm edip köp Afgan eskerleri, Afgan polisleri, zatlary kaçıp Tajikistan'a girip hemen köp bozgullar var. Indi gezek Türkmenistan'a geldi. Şunu aýtjakdym eň bir näme zady. Hazır serhetlere Talibanların eskerleri gelip dur. Türkmenistan bilen Afganistanyň serhetinde Talibanlar dur hazır. 3-4 günden beri bar habar bu. Muny Azatlyk radiosuna da aýdarlar. Ýöne Azatlyk radiosu bilenki bu satkylar Türkmenistan hakimiýeti hem Russiýadaky Facebooklar bular ruhsat bermänди aýtmasyna aýtmany dymypdy bu dymallar. Ýagdaý juda kyn diýär. Türkmenistanyň adamlary hem gorkup başlady, Özbekistanyň adamlary hem gorkutdur, Tajikistanyň hem adamlary gorkutdy. Şoňa aýtjak bolanki, hormatly musulmanlar, türkmenler, özbekler, garagalpy, gazaklar, tajik bagrularym. Biz Allah'tan başgadan hiç kimden gorkmaly däl. Taliban bize bu diktatorlar ýaly zulüm etmeýär. Biliveriň, bu bizim düşmanımız Talibanlar değil, bu diktatorlar, bu haram diktatorlar. Bu Şavkat Mirziýew, Gurbanguly Berdimuhammedow, bu Emomali Rahmanow, bular bizim düşmanımız. Şunu bilip alyňlar. Ýöne näme bolsa da ne boldy? Talibanlar hakimiýete gelen boldy. Indi bundan soňky etjek işimiz Talibanlar bilen düşmanlyk däl, Talibanlar bilen nädip ýakynlaşmaly, nädip bular bilen düşünşmeli, nädip bular bilen barışmaly. Çünkü bu dünýede insan goňşusy ýaman bolsa göçüp gidiňne kutulýan. Ýöne döwletlerde, siýasatda goňşuň ýaman bolsa da sen hiç şeýle bilmeýän, diňe bilen barışmak mejburiýetindesin. Çünkü sen döwleti satyp gidip bilmeýän. Ýöne aýtmasyňmy Gurbangulylar, biz satyp gidip berýär. Olar ne namussuzlar satyp gidip berýär. Ýöne bizler musulmanlar, türkmenler, garagalpy, gazaklar, özbekler şu ýerde doguldukmy, şu watany hiç kaçan biz ölüňçe terk etmeliler elimizden geldikçe. Şoň üçin Talibanlar bize düşman diýip hazır ökütdirler. Tamam, Talibanlar bilen bir dogry gelmeýän taraplarymız bardyr elbetde. Çünkü insan dogry gelmeýär. Ýöne bizim birinci düşmanymız Taliban. Näde bu diktatorlar? Şunu bilip alyňlar, kelleňize guýup alyňlar. Talibanlar bilen düşünşmek bolýar. Ona öňki ýalňyşmasam Şeyh Muratowlar şolar bilen gepleşip sulh edip iş etdiler. Hiç bir zat bolmady. Goňşy döwlet. Asman üzülüp ýere düşmedi. Şoň üçin bu diktatorlar gorkuzmasın. Talibanlar gelse eyle bolýar, beýle bolýar diýip. İnşallah mung ýolu var. Şoň üçin aýjak zadym, Talibanlar Afganistan hakimiýete geldiler. Graniçada Türkmenistan serhetde hem hazır durlar bular. Erti bir gün içeri hüjüm etjekmiş diýerler. Ýok, hüjüm etmez. Ýöne hazırna Russiýa peýdalanyp galýar bundan. Bilýänki Afganistanna Russiýanyň Wagnerden terroristler var. Bular şu Talibanyň giyimlerini giyip öňrek biziň eskerlerimi öldürüp gidipdi. Ýene hem bular hareket edýärler bular. Hali erti bir gün Russiýa şu Türkmenistana, Özbekistana, Tajikistana özüniň bazasyny goýjak bolup hareket edýär. Bu işden peýdalanyp galýar. Şoň üçin dogurlarym, türkmenler, özbekler, garagalpy, gazaklar, tajik bawurlarym, bradarlar, birleşeliň, beraber bolalyň. Hiç kili problem yok. Birinci yerde özümüz hareket edip bu diktatorlar aýralyň galany gowy bolýar. Şoň üçin hemme türkmenlerde aýdyski, gorkmaňlar, harekete dowam. Bizim birinci düşmanımız Taliban däldi. Gurbanguly Berdimuhammedow hökümeti, bizim birinci düşmanımız Taliban däldi. Şavkat Mirziýew onuň İslam Karimov'dan galan hökümeti hareket edeliň. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.